Türkmenistanyň raýatlary dürli ýurtlarda zähmet çekip ýa-da ýokary bilim alyp öz ýurduna dolananda güç edaralaryň işgärleri tarapyndan saklanýar. Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň ýurda dolanýan raýatlary soragy çekmek tejribesi öňden bäri dowam edýär. Emma soňky wagtda ýurduna baran badyna aeroportda saklanan adamlaryň ýitirim edilmegi bilen bagly ýagdaýlar köpeldi. Türkmenistanyň halkara aeroportlarynda şu günler ýolagçy köp bolýar. Aşgabatyň aeroportunda daşary ýurtlardan gelýän türkmen raýatlaryny olara sabyrsyzlyk bilen garaşýan ýakynlaryndan başga da güç edaralarynyň şol sanda Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri garşalýarlar. Uçardan düşüp goşlaryny almagy we tiýdirek öýlerine barmagy howlugyan ýolagçylaryň ählisine aeroporty erkin terk etmek başartmaýar. Güç gulluklarının işgärleri ýolagçylaryň käbirlerini saklap galýar. Emkemi işgärleri her birimiziň el telefonumuzy alyp içini gördüler. Näme işledin? Nirede ýaşadyň? Din wekilleri bilen alym paýlaşdyňmy? Biziň ýurdumyzyň adyny ysnat getirip ýamanlaýan goramalar we adamlar bilen gürleşdiňmi we olaryň çykyşlaryny gollaýanmy? Höwes bildirip dinleýänmi we olara goşuldyňmy? Ýene ýurtdan çykmak isleýänmi ýaly soraglary berdiler. Dip Türkmenistanly baştan geçiren ýagdaýyny gurrun berdim. Aşgabatyň aeroportunda sorag edilen ýene bir Türkmenistanlynyň sözlerine görä, ol hem özüne berilen şuňa meňderş soraglara ýok diýip jogap beripdir. Onuň telefony barlanyp içinden hiç sat tapylman soň goý berilipdir. Meniň daşary ýurtda ulanan el telefonumyzyň täzesini alyp baranym gowy boldy. Menden hiç bir bahana çykman soň goý berdiler. Emma el telefonlaryny täzelemen diňe içine arasalap gelen adamlaryň bilmedim nädip ýöne ähli zatlaryny ýüze çykardylar. Köp adam aeroportdan öýlerine däldi. MHM işgärleri tarapyndan näweli ýerlere ekdildi. Dip Türkmenistanly gurrun berdi. Azatlyk radiosu bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan çeşmeleriň gurrun bermegine görä kanun goraýjylar daşary ýurtlardan gelýän hossarlaryny garşy almak üçin aeroporta baran adamlary olaryň ýakynlarynyň saklananlygy we munyň sebäpleri barada habarly etmeýärler. Käbir enata hatda çağlarynyň Türkmenistana baryp barmanyny hem bilmeýär. Saklananyny bilip galan soň olary bir näçe günläp işer müdürliklerinden gözleýärler. Dip Aşgabatly çeşme gurrun berdi. Daşary ýurtlardan baryp öýlerine, maşgalalarına gowuşmadyk türkmenistanlylar barada maglumatlar sosial ulgamlarda hem peýda bolýar. TikTok platformasynda çap bolan videolaryň birinde 63 ýaşly ene Olga Agayewa Germaniýadan baran oglunyň aeroportda saklananlygyny we şondan bäri ýitirim edilenligini gurrun berýär. Ene ençime günläp kanun goraýjy edaralaryna barýanlygyny, oňa oglunyň diridigi barada aýdylanlygyny emma onuň görkezilmeýänligini aglap gurrun berýär. Ene Türkmenistanyň prezidenti we halk maslahatynyň başlygyna ýüzlenip, olara ýazmaça hat hem ýollandygyny aýdyp, öz çagatyny tapmaga kömek soraýar. Daşary ýurtlardan baryp aeroportda saklanan türkmenistanlylaryň näme esasda saýlanýandygy belli däl. Bu barada migrasiýa gullugynyň wekilleri, Milli Howpsuzlyk Ministrligi we aeroportyň işgärleri resmi görnüşde tesbir bermeýär. Emma ýagdaýdan habarly bir näçe çeşmäniň Azatlyk radiosuna anonimlik şertinde aýtmagyna görä soragy çekilýänleriň arasynda pasportlarynyň möhleti tiz wagtda dolýanlygy sebäpli dokumentini täzelemek we çalışmak üçin ýurduna barýanlar şeýle pasportlarynyň möhleti dolup gaçyk tutulan we deport edilip gelýänler bar. Şeýle soragy çekilýänleriň arasynda Türkiýeden baranlaryň beýleki döwletlere seredende köpdügini çeşmeler belliýär. Türkiye devletine zähmet çekip işläp ýören adamlar Türk raýatyna durmuşa çykan çağaly gelinlerimiz gelýärler. Soňky wagtda Türkiýanyň polisiýasyna çağırlyp, soň destine Türkmenistana uğradylýan raýatlarymyzyň sany hem köpeldi. Diýip Aşgabatly çeşme aýtdy. Bu ýagdaý daşary ýurtlarda galýan türkmen raýatlarynyň mümkin boldugundan ýurduna dolanmajak bolmagyna sebäp bolýar. Türkiýe, Russiýa we beýleki döwletlerdäki türkmenistanlylar gizlenmeli, gaçmaly bolsa-da, hatda şol ýurtlaryň türmelerine galmaly bolsa-da, ýygyna Türkmenistana barmadlygy saýlaýarlar. Sebäbi türkmen tarapy gelenleri emkemi işgärleri bilen garşylaýar. Dip ýaňy ýakynda Türkmenistana baran ýene bir çeşme gurrun berdi. Türkmenistanyň hökümeti migrasiýa problemasyny agdamaýar we kanun goraýjy edaralaryň ilatyň hereket erkinligini çäklendirýän eden etdilikli hereketlerine resmi düşündürüş bermeýär. Emma ilatyň ýurdun daşyna gidip gelmegine degişli dürli çäklendirmelere ýol berýän düzgünleri girdýär.
Hazır deňdiniň kenarına ýerleşýän Awaza Milli Fiýahatçylyk zolugyny 5-8 awgust taralygyna geçirilen Birleşen Milletler Guramasy maslahatynyň fonuny şäherde döredilen Gökbakça we miwe önümleriniň bolçulugy işeledi. Beýleki iri ýemişleriň sergisi gawun garpyz piramidalary henizem üns merkezine galýar. Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykalgasy bolmadyk ötüp barýan döwletler boýunça 3-nji maslahaty geçen hepde döwlet media serişdeleriniň şol sany yerli elektron neşirleriň baş temasy boldy. 30-dan gowrak ýurtdan maslahaty gatnaşmak üçin daşary ýurt döwletlerinden Türkmenistana gelen mihmanlar Awazada deňde çykalgasy bolmadyk döwletleriň ykdysadyýetlerini ösdürmegiň, olaryň durnuklugyny putalandyrmagyň ugurlaryny ara alyp maslahatlaşdy. Döwlet mediasy maslahatyň guramaçylygyna ýokary bahalaryň berilendigini aýdýar. Bu şäheriniň geçirilen günlerini Awazada daşary ýurt döwletlerinden baran mihmanlar üçin Gökbakça we miwe önümleriniň sergisi gawun garpyz piramidalary görkezildi. Maslahatyň tamamlanmagynyň ýygyany Türkmenistanyň Kronikasy neşri bu önümleri ilk başta Balkan welatynyň çägine ýerleşen ýetimler öýlerini we garalar öýlerini paýlamagyň kararlaşdyrylanyny ýöne soňu bilen sergide görkezilen önümleriň yerli bazarlarda satyp çykarylanyny habar berdi. Azyk önümleriniň diňe bir bölegi Gurbanyny Berdimuhammedow adyna haýyr sahawat gadnasyna ýeberilipdir diýip neşir ýazdy. Azatlyk radiosynyň habarçysy 15-nji awgustda bu maglumatlary tasdiklap gawun garpyz piramidalaryny we Gökbakça önümleriniň sergisine niýetlenip şähere getirilen önümleriň forumyň tamamlanmagynyň ýygyny satyp çykarylanyny habar berdi. Ýymy önümleriniň sergisine tasdikleň urulukdaky we bir meňdeş ölçeklerdäki gawunlar we garpyzlar piramida görnüşinde bir-birleriniň üstüne goýulyp olardan ýörüýtip bedegler taýýarlany. Şeýle-de çäräniň gurnalan ýerlerini mobil atlandyryp boljak ojoklarda we tamdyrlarda melemyslyk çörekler elin bişirilip daşary ýurtlardan gelen mihmanlara hödür kerem edildi. Yerli ýaşaýjylaryň ençemeti şeýle çäreleri synlap bolçuluk sahnasynyň gödüçüň edilendigini, daşary ýurtlardan gelen mihmanlaryň şol sany blogerleriň bu bolçulugy görüp video düşürüp öz sahypalaryna paýlaşarlar ýaly wagtlaýyn bedelendigini habar berdi. Türkmenistanyň Kronikasy azyk sergisine görkezilen önümleriň käbirleriniň merkezi ýurtlarynyň getirilendigini habar berdi. Maglumata görä Özbegistan, Täjikistan we Gazagystan ýaly ýurtlar üzüm, nar, kişde, gawun we kakadlan miwe önümler ýaly haritdary azyk sergisine iýeripdirler. Azatlyk radiosynyň habarçysy yerli daýhanlardan hem azyk bolçulugyny şöhrelendirmäge ýetip Gökbakça we miwe hasyrlarynyň ýygnanyp alnanyny habar berýär. Türkmenistanyň ekli welaýatlarinden saýlama daýhanlaryň önümleri getirildi. Bu önümlerden ýurtdaky bolçuluk sahnasyny görkezmegiň guraly hökmünde peýdalanyldy. Diýip bir Balkanly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmuşykda aýtdy. Hökümetçi neşirler halkara forumyň dowamyny Türkmenistanyň hemde merkezi döwletleriniň sergi bölümini ekologik taýdan arasy we ýokary hili Gökbakça önümleriniň, miweleriň, ter gök önümleriň, iri ýemişleriň, dürli görnüşleriniň ýerleşdirilendigini habar berdiler. Azatlyk radiosynyň habarçysy serginiň ýygyny Rus we Gazak unlarynyň taýýarlanan çörek we çörek önümleriniň forum tamamlanan badyna zirdi bile taşınanyny habar berýär. Şeýle-de sergide görkezilen käbir nagyşly çörekler Samarkanddan gelen çörek ýapýançylar tarapyndan taýýarlanypdyr. Olar nagyşly petirleri we çörekleri yapdylar. Diýip sergini synan bir Balkan awatda Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmuşykda aýtdy. Yerli ýaşaýjylaryň ençemeti bu forumdan yerli ilatyň bir näçe günnäp sarf edip biljek ýymy önümleriniň zaýaçylygynyň bolanyny aýdýarlar. Şeýle sergileri gurnamak Türkmenistan üçin mesele däl, ýöne ýurtda mali ykdysady kynçylyklar dowam edýär. Ilatyň maşgaly sebedi ejizleýär, adamlar sergileri seredip gultunup ýaşaýar. Diýip beýleki bir Balkan awatda aýdýar. Ol bu çäreleri gödwaýçylyk atlandyrdy we ýurt içine barha yaramazlaşyp dowam edýän sosial problemlara üns çekdi. Daşary ýurtly mehmanlaryň, blogerleriň 5 minutluk video düşürmeklerinin hatirasyna döredilen emeli bolçuluk. Diýip Balkanly ýaşaýjylar iri ýemişleriň sergisini tesbirleýär. Merkezi ýurtlaryna halkara çäre geçirilen döwlet tarapyndan şeýle sergilerin gurnulmagy däwe urulyp barýar. Mundan öňe Täjikistany we Kyrgyzstany geçirilen käbir halkara we sewitli uşuşuklaryna adyk önümleriniň sergisi, gawun garpyzlar, iri ýemişler, üzümler, narlar we beýlekler görkezildi. Türkmenistan'da geçirilen şeýle forumlar, halkara sport ýarışlary arka dağları awra getirýär. Ýöne iň gynanýan ýeri BMG'nyň ýolbaşçylary we iri döwletleriň wekilleri seslerini çykarman Türkmenistanyň halkynyň açlygynyň hesabyna gurulýan şeýle çäreleri ümsüm synlap ümsüm gidýärler. Diýip ulu ýaşly bir Balkanly ýaşaýjy aýtdy. Ýatdasak Awazada geçirilen foruma Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres gatnaşypdy. Eger şeýle ümsümlik dowam etjek bolsa, dünýäde Birleşen Milletler Guramasy bilen edara gerekdir. Onsuz bir edaranyň çözýän meselesi ýok. Diýip Balkanly ýaşaýjy aýtdy.
Türkmenistanda mektebe taýanlyk mövsümi başlandy. Okuw ýylynyň golaýlamagy enatalaryň öz çağalaryna egin eşik we okuw esbaplaryny edinmek aladatyny güýçlendirdi. Maşgalalar maddi ýagdaýyna görä bazarlarda söwda edýär ýa-da ulanylşda bolan köne geyimleri gözleýär. Mektep geyimlerini we okuw esbaplaryny satyn almak üçin her bir çağa adyndan 800 manat pul gerek bolýar. Bu Merkezi Bankyň kursy boýunça 230 Amerikan dollaryna barabar. Azatlyň habarçylary bazarlardaky narhlary öwrenip, iň arzan we peshili haritlardan oglanlar üçin jalwaryň bahasy 80 manatdan, ak könegiň 70 manatdan, tahyýa 30 manatdan we köwüşiň 150 we 200 manat aralygynda başlanýanlygyny aýdýarlar. Gyz okuwçylar üçin iň arzan köyneklik mata 80 we 100 manatdan, ýaka 20 manatdan we öňlük 30 manatdan bahalanýar. Okuw esbaplary üçin 200 manat portfel we ýene 200 manat beýleki zerur esbaplaryna gerek bolýar. Şol okuw esbaplarynyň bahasynyň geçen ýyldan köp üýtgemänligine garamazdan habarçylar her okuwçy üçin zerur bu esasy zatlary hatda iň arzan nyrkdan satyn almagy da köp maşgalalaryň maddi ýagdaýynyň ýokdugyny aýdýarlar. Bu nyrklar diňe bir çağı üçin çykdyjy, emma köp çağaly enatalaryň aýlyklary çağalaryň ähresine egin eşik almagy ýetmeýär. Olar berge girmeli bolýarlar. Günnelik iş ýap gazanýan adamlar bolsa, hatda iýjegini hem zordan tapýarlar. Dip habarçymyz aýtdy. Bu ýagdaýda her bir maşgala özü üçin çykalga gözleýär. Käbir öýüniň goşuny satyp okuw esbaplaryny satyn alýar, beýlekiler goňşularyndan, tanyşlaryndan ýa-da ildeşlerinden köne zatlary sorap alýar. Çağalar üçin gaplar kakyp köne zatlary dileýänler gatken, gerekmejek mektep eşikleriňiz, portfeliňiz bar bolsa beräýiň diýen ene atalar köp. Dip Aşgabatdaky habarçymyz aýtdy. Onuň sözlerine görä şäher ýerlerinde barlyk hojalyklar öz çağalarynyň geçen ýylky egin eşiklerini ulanyp bolajak okuw esbaplaryny ýygnap, kime gerek bolsa alaýsyn diýip daşarda bil çelekleriň gapdalynda eltip goýýar. Bugünler mektebe taýýarlyk sosial ulgamlarda hem orun tapdy. Käbirler köne geyimleri soraýan ýa-da teklip edýän bolsa, beýlekiler pul tapmagyň adaty bolmadyk ýoluny gözleýär. Internet ulgamanda bir eje çağalarynyň okuw eşikleri üçin satçyny satýanlygyny ýazypdyr diýip habarçymyz belliýär. Balkan vilayetinde mekteplere barýan okuwçylaryň köne eşikleri alınıp satylýan bazarlar peýda boldy. Türkmenbaşynyň Daýhan bazarının duralgysyna we Balkanawat Daýhan bazarının awtoduralgysyna uzunlygy 50 metrlik 10 hatarda geýlen mektep eşiklerini çykaryp satmak üçin mümkinçilik töredildi. Dip Balkanly habarçymyz aýtdy. Ulanylşda bolan geyimleriň bu bazarynda zatlaryň narhy täzesinden arzan. Gyz okuwçy üçin ýaşyl köýnegi 20 manada, ak öňlügi 10 manada, köwüşleri 30 we 60 manat aralygynda satyn alyp bolýar. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan Balkanly ýaşaýjylar geçen ýyllarda köne mektep formalarynyň ýakynlaryna ýa-da sorap gelen mätäç adamlara muhtuna berilenligini belläp, şu ýyl muhtuna berýäniň azdygyny köplenç satylýandygyny aýdýarlar. Türkmenbaşyda dilegçi eneler gapylary aýlanyp geýlen köne mektep geyimleri dilep öýleri aýlanýarlar. Adamlar bazara çykaryp satanlyklaryny aýdyp olary gapydan boş gurýarlar. Dip Balkanawatly ýaşaýjy gurrun berdi. Türkmenistanlylar ilat köpçüliginiň maddi ýagdaýynyň soňky bir ýylda peselenligini, ady gönümleri gymmatlap, adamlaryň hatda iýmitlenmek aladasynyň artanlygyny gurrun berýärler. Soňky ýyllarda okuw esbaplaryny we egin eşiklerini satyn almak üçin dilekçilik edýän çağalar we öýlere aýlanyp köne geyimleri we okuw esbaplaryny soraýan enatalar köpeldi. Çağalaryň ençemesi täze okuw ýylynyň aladasyny öňünden etmeli bolýarlar we tutuş kanikul döwrüni pul toplamak üçin işläp ýa-da dilekçilik edip geçirýärler. Köp işe yaran çağalar, meselem owa ýerlerini potrat meýdanlarda işe gidýärler. Kanikul döwrü Tomsun ystasynda işläp öz geyjek eşiklerini alýarlar. Ulrak ýaşly oglan gyýlar kerpiç zavoduna gelip kerpiç örýärler we uzak güni çeken zähmetine 60 manat gazanyp özlerine eşik satyn alýarlar. Dip Balkanly ýaşaýjy gurrun berdi. Şeýle ýagdaýda kynlyk bilen çağalaryny mektebe taýýarlayan ilatdan haýyr sahawat üçin pul talap edilýär. Mektep okuwçylary we mugallimler dürli maksatlar şol sanda haýyr sahawat gaznasy üçin ýygyderli pul tapşyrmaly bolýar.
Şu gün Rus prezident Putin we ABŞ prezident Trump Russiýanyň Ukrainadaky urşuny soňlamagy ara alyp maslahatlaşmak üçin Alyaskada duşuşýar. Ukraina gepleşiklerden çetde goýulýar. Ýewropa liderleri bu sammitin Ukrainany gowşatmagyndan ýa-da özleriniň Russiýanyň agresiýasyna garşy berýän goldawlaryň ähmiýetini pese gaçyrmagyndan hawatyr edýärler. Putin bu ýygyna simbolik ýeňiş hökmüne garaýar. Trump bolsa dowam edýän çakmyşyk boýunça ýynjylyksyzlyga garamazdan parahatçylyk gazanmagy maksat edinýär. Rus prezidenti Vladimir Putin ABŞ prezidenti Donald Trump bilen sammitde ýüzbeýüz duşuşmak üçin hem de Russiýanyň Ukrainada 42 ay çemet wagt ber dowam etdirýän urşuny çödügi tapmagy maksat edinýän gepleşiklere gatnaşmak üçin Alyaska ugrady. Ukraina resmileri Ankorýejyň goýuna Karwy howa bazasyny 15 awgustda geçirilýän duşuşykdan çetde tutulýar. Bu sammit uruşdan ýadan Ukrainalılar parahatçylygy ornaşdyrmagy hyjuglanýan Trump we dünýä sahnasyna Russiýanyň ornuny gaýtadan şekillendirmek ugruna tagalla edýän Putin üçin aýgytly pursat bolup durýar. Ýewropa liderleri sammitde Ukrainanyň pozisiýasyny gowşadyp biljek ýa-da Ýewropanyň Russiýanyň wehimlerine garşy durup Ukraina goldaw bermek mümkinçilikleriniň ähmiýetini pese gaçyryp biljek kararlaryň kabul edilmeginden ähtiýaç edýärler. Ruslar üçin bolsa Putiniň ABŞ topragyna duşuşmagynyň aňladýan simbolikasy üstesine onuň bir wagtda Russiýa tarapyndan gödäwçilik edilen territoriýada duşuşmagynyň özi eýem kiçi bir ýeňiş bolup durýar. Halkara Jinaýat Kadiýeti uruş jinaýatlary boýunça Putin'e garşy tutsak etme orderini çykaraly bäri onuň daşary ýurt döwletlerine seýahat etmek mümkinçilikleri çäklendirilipdi we günwataram Putin'i Kiýewe garşy girden esassız uruşy derarly üdüňeleşdirdi. Köp adam Washington bilen gönemer gepleşikleriň geçirilmegini, Ukrainanyň parahatçylyk gepleşiklerinden çetde goýulmagyny 1945-nji ýylda bolup geçen Ýalta konferensiýasyna meňdedýärler. Şonu Sowet Soýuzy, ABŞ we Britaniýa ikinji jahan urşundan soň Ýewropany böleşipdi. Özüniň ulalaşyk ukyplaryna buýsanýan Trump Russiýanyň urşuny özüniň totudyp bilmeýişine barha ýynjylyksyz bolup bilýär. Günwataryň çaklamalaryna görä bu uruşda 1 million Rus askeri öldürildi ýa-da yaralandy. Ukraina hem ýyllarça müň ýetki berdi. Men prezident ol meniň bilen oýun edip bilmez diýip Trump 14 awgustda aktamna jurnalistlere aýtdy. Egerde bu erbet duşuşyk bolsa ol tiz wagtda gutaror, egerde gowduşyk bolsa onu biz ören gysga wagtda parahatçylyk gazanyp bilersi diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Putin 14 awgustda ýokary derejeli Kreml resmileri bilen duşuşyp sammit boýunça optimizm görkezdi we täze ýaraw gödäwçilik şertnamasynyň işlenip düzülýän bolmagynyň mümkinligine işaret etdi. Ol özüniň Russiýadaky 25 ýyllyk syýasy häkimetiniň dowamyny 5 sany ABŞ prezidenti bilen duşuşdy. Aktam düşmançylygy bet edip degişli ähli taraplara bähbitli ulalaşyk gazanmak ugruna hakyrokly we joşguny tagalla edýär diýip Putin Kremliň paýlaşan videosyny aýtdy. Washington bilen Moskwanyň arasyna gatnaşyklaryň gowşamagy derarly dünýäde iň köp ýadro ýaraglaryna eýe bolan bu iki ýurdun ýadro arsenalyny düzgünleşdirýän bir topar ýarag gödäwçilik şertnamalary güýçden gaçdy. Bu urdaky iň soňky iri şertnama bolan New Start şertnamasynyň möhleti öňümizde hepde tamamlanar. Trump golaýda ikinji jahan urşundan bäri Ýewropada bolup geçen iň uly çakmyşygy soňlamak üçin Moskwanyň we Kiýewiň ýer almaşmaly boljakdygyny aýtdy. Bu häzirki wagtda hiç ýyl Rus territoriýasyny basyp almaýan Ukrainany çuňur aladalandyrdy. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski sammitin botawasyna Londona sapar edip Britaniýa premier ministri Keir Starmer'dan goldaw wedledi. Biz parahatçylygy durnukly saklap biljek howpçylyk kepilliklerini jikmi-jik maslahat etdik diýip ol aýtdy. Şu hepdeniň içinde Zelenski Berline sapar edip özleriniň çetde tutulmagynyň hawatyr edýän birnäçe Ýewropa lideri bilen video maslahata gatnaşdy. Trump bilen Putin ýyllaryň dowamyny 6 gedek duşuşdy. Ýöne olar Trump ýanwar aýyna aktama dolanyl bäri ilkinji gedek duşuşýar. Olar ýanwar aýyndan bäri azynyň 5 gedek telefonyny gepleşdi. Aktamyň ýörüýti wekili Putin bilen duşuşmak üçin 3 gedek sapar etdi. Türkmen Medeniýeti 11 awgustda Şahir Gözel Şagulyewanyň 80 ýaşynyň dolmagy münasibetli guralan Dawaragabat Uly we Kiçi Berdimuhammedowlaryň öz dolanýarlaryny wasp edýän zenany iýeren gutluk hatlaryny çap edip Türkmen edebiýatynyň agyr ýagdaýyny üns çekdi diýip yerli synçylar we adatlygyň söhbetdeşleri aýdýar. Anonimlik şertinde urlaşan intelligensiya wekilleriniň köpüsiniň pikirine görä, Türkmen edebiýaty häzirki pursatda megerem iň kıyın we iň möhüm döwürleriniň birini baştan geçirýär. Gözel Şagulyewanyň 85 ýaşynyň dolmagyna bagyşlanan dawara ýurt öz tiýarlygynyň 35 ýyllygynyň öňü sirasyna gawat geldi diýip adatlygyň söhbetdeşi 1990-njy ýylyň 22 awgustuny Türkmenistan esleriniň
öz ihtiyarlygy hakynda kabul edilen jarnamany atlatdy we öz sözleri bilen aýtsak, köşkçü şahyryň ýübileyi geçen 3,5-10 ýyllyň edebi hemde medeni durmuşynyň aşagyn çyzýan simwolik çyzyk boldy. Geçen 35 ýylyň dowamyny türkmen edebiýaty geçen asyryň 80-nji ýyllarynaky romantizm, keçi proza, esteçilik, dramaturgiýa, edebiýatşynaslyk üýtgedip gurmak döwründäki sosial we felsepewi proza, fantastika we detektiv, tarih proza ýaly janr köptürlülüginden 2025-nji ýyldaky ýekete köşk şahyryna Gözel Şagulyewanyň we şahyr, ýazyjy, filosof Gurbanuly Berdimuhammedowyň bagtyarlyk edebi älimine gelip düşdi. Deyip intelligensiya wekili aýtdy. Onuň pikirçe emele gelen ýagdaý türkmen ýolbaşçylarynyň özleri hem bilýär we Uly Berdimuhammedowyň diňe bir şahyr we aýdymçyny tariflemegi biýalaşlyk bolup, Atalyol hökümetiniň 65 ýaşly Cemal Saparowadan we 85 ýaşly Gözel Şagulyewadan başga ne halipa ýazysynyň ne de bagşysynyň bardygyny işaret edýär. Garaşsyzlyk ýyllaryny dören edebi boşlugy doğrulara Şagulyewadan başga şahyr ýa ýazy ýok diýen ýaly. Döwlet mediasyny eserler çap edilýän Ageli Alla Nazarow hem eýem 76 ýaşdan aşdy diýip Aşgabatly intelligensiya wekili pikirini dowam etdirdi. Halk barada aýdylany elbetde ýyl içinde ýeti edebi aşlyk we erkin töre teşnelik güýçlerini türkmen ulanjylary internet ulgamyny sosial mediada magtumgulynyň seýdiniň goşgularyny şerede 20-nji asyrdaky türkmen edebiýatynyň wekilleriniň şol sanyny Gurbannazar Ezizowyň, Kerim Gurbanepesowyň ýa-da Kayyum Taňrygulyýewiň şygyrlaryny kän sitirleýärler. Deyip ol hökümetçi blogçylaryň hem köplenç 60-njy, 80-nji ýyllarda ýörgünlük bolan edebi çekişmeleri, aýdyşyklary, şygyrlary salgylanmagy mezur bolýanlyklaryny belledi. Ol bu ýagdaýyň sebäbini halk köpçüliginiň Berdimuhammedowyň sitatalaryndan biýdar bolmagy, olary sosial mediada hökümetçi blogçulardan ýene bir gezek dinlemek isleýänleriň asla bolmadygy bilen baglanyşdyrdy. Şol wagtda ýyl içinde ýeti duýulýan edebi boşlugyň arasynda Niýazow döwrüne öňü wesen raýatlar käte mediada Niýazowyň adyndan çap edilen goşgulary paýlaşýar diýip intelligensiya wekili aýtdy. Adatlyk bilen söhbetdeş bolan Magarif işgär hem döwletiň ýurtda dören edebi boşlugy gaýtaklaýyn boyun alýanlygy baradaky pikir bilen alalaşýar. Garaşsyzlyk zamanatynyň edebi boşlugy bilim ministrliginiň wekilleri üçin hem sirdäl. Orta mektepleriň 5-nji synpdan 10-njy synpa çenli çap edilýän edebiýat kitaplarynyň garaşsyzlyk eýäminiň türkmen edebiýaty bölüminde dowlulugyna diňe Berdimuhammedowyň eserleri öwrenilýär. Hatda Şagulyeewanyň waspçy eserleri hem diňe agdalýar mektep programmasyna girdilmeýär. Deyip marly edebiýat muallimi aýtdy. Adatlyk bilen aýry-aýrylykda gurulşan edebi synçylar soňky 35 ýylda ýurtda edebi tankit, edebiýatşynaslyk, edebi çekişmeler ýa-da umuman haýsy hem bolsa durmuş reallygyny öz synalýan edebi janry barada gurrun etmegiň kynlygyny aýtdylar. Olar bu kynçylygy öz sözleri bilen aýtsak, türkmen häkimiýetleriniň dünýäden, halkdan we durmuş reallıklarından doly üňeleşmegi, bu üňeligiň türkmen edebiýatynyň gözgüýni ýagdaýyny has beterleşdirmek bilen düşünýärler.